Howa täzir bir minutyň dowamyna bary ýok, howa ýa-da ýok diýmenler. Sen taýynmy? Taýyn. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Iň agyr soraglaryň biri, sen özüň ýyllyk hasaplaýanmy? Ýyllygyň jigitdigine. Jogaby beret. Sen wagtda halamaýan aýdymçyň barmy? Aýdaýyn. Aýtdan gowy. Sungodun halap, özün halamaýan. Sungodu ba. Özün halap. Baý bu. Ýaltam sen. Çalara Öýgi jagal gördüňmi? gördüm. Özüň anamly bolup men bagtly diýip bilýänmi? Allah şükür diýilýär. Manany iýmekden ýuwýanmy? Ya yükselen. Sen öýlenenmi?